27-28 martda Iranyň prezidenti Hasan Rohani Türkmenistany resmi sapary amala aşyrýar. Türkmenistanyň resmi medeniýetini iki ýurdun ýokary derejeli resmileriniň arasynda netijeli gepleşiklerin geçirilýänligi aýdylýar. Rohanynyň Türkmenistany edýän sapary boýunça Azatlyk radiosy Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier bilen gurrundaş boldy. Bruce, İran'ın prezidenti Hasan Rohani'nin Türkmenistan'a edýän resmi saparynyň netijelerinde näme garaşmaly? It's a good question because there's things that both sides want that they have in common. Taraplaryň ikisi de şol bir meseleleriň çözgüdüni isleýär. Saparyň dowamında Rohanynyň gozajak meseleleri bolar. Birinjilik bilen Hazar deňiziniň kanuny statusy we onuň bölünçügidir. Orsiýet bu meselelerin üstünde durýar. Lavrov we beýleki käbir orsiýetli resmiler bu meselelerin şu ýyl Astanada geçiriljek sammitde çözülmegini isleýär. Rohany Berdimuhammedow bilen geçirýän duşuşuklaryny şu meselelerini maslahatlaşýandyr. Ikinjilik bilen İran soňky döwürde barha izolirlenýär. Ýöne bu sapar onu üzüňeleşdirýänler Günwatar ýurtlary däl de Arap ýurtlarydyr. Habarlarda da aýdylşy ýaly İran bilen Saudi Arabistanynyň arasyny dürli meselelerde biri-birine çapraz pikirler bar. Üstesine bu ýagdaý diňe bir Saudi Arabistanynyň gatnaşmagyna däl eýsen beýleki Arap ýurtlarynyň gatnaşmagyna da bolup geçýär. Mundan ozal haçanly Günwataryň Irana garşy girden sanksiýalary güýjünde wagty İran Türkmenistana hoşnuýetli goňşy hökmüne garaýardy. Häzirki wagtda dünýä jemgyýetçiliginde İran özüniň nähili häsiýetlendirilýändigini göz tutup, İranly resmiler mümkin gadar has köp dosty öz töweregini jemlemek üçin tinanşýandyr. Şol sebäpden hem Rohany dostluk gurbanlygynyň ýanyna baryp uly meseleler ýüze çykynyny gaýrat edip bizi bolda ýa-da iň bolmany Saudi Arabistanynyň tarapyny tutma diýip haýyş edýändir. Mälim bolýaly Saudi Arabistany soňky döwürde Merkezi Aziýada ýerleşýän ýurtlary aralaşýar. And we know that Saudi Arabia has made a lot of inroads into Central Asia lately. Saparyň netijelerinden Türkmen tarapy näme garaşýar? From Berdimuhamedow's side, I would have thought what he wanted more than anything would be to get this gas going to Iran again. Meniň pikirimçe Berdimuhammedowyň ýeketäk isleýän zady Irany gaz aktyrmaga dowam etmekdir. Bir ýyldan epesli gowrak wagt bäri türkmen gazy Irana akmaýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň ykdysady gowuşgunçyzlyk dowam edýär. Ozalky şertnamanyň esasynda Iran Türkmenistana nagyt pul tölemeýärdi. Oňa derek 3 milliard dollarlyk gaz üçin haryt berýärdi. Ýöne häzirki wagtda Türkmenistan haryda da razydyr. Egerde Iran gazy derek Türkmenistan azyk haryt uğratmaga isleg bildirse, bu türkmen häkimetleri üçin ören gyzykly bolardy. Ýöne bu gepleşikler baradaky gurrunlar jemgyýetçilige dolu aýan edilmeýäne çalym edýär. Başga meseleler hakda gurrun edilýär. Mysal üçin Türkmenistandan Irana elektrik toguny çekmek ýa-da medeniýet, sport, syýahatçylyk ýaly ugurlarda iki ýurdun arasynda şertnama baglaşylanyny gaýdylýar. Ýöne bu ulanlaşyklara soňky 20 ýylyň dowamynda gol çekişmäge mümkinçilik bolandyr. Ýagny görnütün bu ýerde başga meseleler bolaýmaly. Cooperation and things like that. I mean, those are agreements they've been signing, over the course of the last 20 years. Those aren't even new agreements. Energiýa meseleleri barada aýdylandy. Haçanly Türkmenistan 2017-nji ýylyň başynda Irana aktyrýan gazyny kesenden bäri geçen döwrüň dowamynda iki ýurdun arasynda ozal bar bolan we beýleki ýurtlary hem öz üçin alýan swap ýagny alış-çalış ulalaşygy öz güýjündemidi? That did not change at all because it's not a huge amount. Hawa agzalyan şol ýagdaý düýbünden ütgemedi. Sebäbi aslynda bu mukdar gaty bir uly däldir. Azerbaýjan mümkinçilik bolany türkmen gazyny arzan bakadan satyn alyp öz ýer asty saklawhanalarına saklaýar. Ýöne Azerbaýjanyň özünde de gazy öndürilýär. Ol türkmen gazyny diňe bir özüninkiniň üstüne doldurmak üçin ulanýar. Bu ýagdaý düýbünden täsirlenmedi. Ermenistan bilen bagly ýagdaý biraz başgaçarak. Türkmenistan Azerbaýjan bilen ýola goýan swap ulalaşygynyň aýny meňzeşini Ermenistan bilen ýola goýjak bolýar. Swap ulalaşygyny Türkmenistan Irana gaz uradýar. Iran bolsa kabul eden türkmen gazynyň mukdaryça Azerbaýjana gaz satýar. Türkmenistan gazynyň tölegini Azerbaýjandan alýar. Ermenistan bilen bagly ýagdaýlarda da şeýle bolmaly. Ermenistan gyzyklanýar, ýöne olar satyn aljak bakadyny özleri kesgitlep 1000 metr kub gaz üçin $140 artyk töleg töläp bilmejekdigini aýtdylar. Ermenistanyň öňe sürýän teklibi has täsirini, ýagny olaryň teklibine görä Türkmenistan Irana gaz uratmaly, türkmen gazynyň mukdaryça İran Ermenistana gaz satmaly. Şeýlelikde Ermenistan hatda türkmenleriň Irandan almaly algysynyň öwgedini dolmaly. İranyň Türkmenistana tölemeli bergisini Ermenistan nädip tölemegi gödöňünde tutýar, üstesine öz satyn alan gazynyň tölegini tölemeli. Bu barada pikirim ýok. Ýöne geçen ýylyň aýagyny öňe sürülen teklipde şeýle şertler agdalýardy. Bu aňsatda Ermenistana Orsiýet hem gaz satýar. Bu diýmeklik Türkmenistan Orsiýet bilen bäsleşmeli bolýar. Orsiýet gazynyň bahasyny düşürse Ermenistanyň türkmen gazyna bolan islegini saklamak üçin Türkmenistanam bahany düşürmeli bolýar.
bolýar. Galyberse de Ermenistan bilen ylalaşygyň başa barmak üçin İran bilen hem ylalaşmaly. İran türkmen gadynyň öz üstünden swap arkaly Ermenistana satylmagyna razy Meantime, bolmaly. they have to have an agreement with Iran, or Iran won't want to take Turkmen gas and then later, somewhere further to the west, ship their own gas into Armenia. So there's a lot of complicated things with that particular deal. Swap ylalaşy arkaly İran türkmen gadyny Türkiýe aktyrmaga isleg bildirerme? Türkiýe bu tapmaçanyň niresinde? This is what Turkmenistan wants. Ultimately, this is the deal. Aslında Türkmenistanyň isleýäni şol, ýagny öňü soňy Türkmenistan swap ylalaşygy esasynda hususan Türkiýe bilen gaz sewdasyna isleg bildirýän bolmaly. Türkmenistan öz tebii gazyny Irana ugradyp, soň Iran öz gaz geçirjileri arkaly türkmen gazyny Türkiýe ýa-da has günwatara aktyrmalydy. Türkmenistan şunu teklip edýär. Aslında 90-njy ýyllaryň ortalarynda ýurtlar, ýagny Türkmenistan, Iran we Türkiýe bu meselede tas ylalaşygy dol gazanypdy diýen ýaly. Şu ýagdaý Türkmenistan geçen ýylyň aýagyndan ýene-de gozgody ýöne bilişimiz ýaly Türkmen-Iran gatnaşyklary çylşyrymly bolan soň Iran bu teklibi desine ret etdi. Hatta käbir Iranly resmiler bu gurda Türkmenistany özlerini bässe şökmüni kabul etmek islemeýändigini aýtdylar. Şeýlede biz Sewitde gaz geçirjileriň logistikasyna ser salanymyzda Tanap gaz geçirjisiniň esasy ýesi Azerbaýjan bolup durýar. Bu gaz geçirji esasan Azerbaýjanyň gazyny aktyrmaga niýetlenendir. Elbetde gaz geçirjiniň ugurlary ýyllaryň dowamyna giňer ýöne hatda Iranyň gazyny bulgamy aktyryp başlamagy azyndan 7-8 ýyl alar. Iran soňlugy bilen hatda türkmen gazynyň bulgamy aktyrylmagyna düýbüne närazydygyny aýdyp biler. Bu ýagdaýda Türkmenistan üçin transgazar gaz geçirjisi has uly ähmiýete ýa bolýar. Şol sebäpden Hazar deňdiniň kanuny statusynyň çözülmegi wajypdyr. Ruhani bilen Berdimuhammedow şu meseleni özara maslahatlaşandyr. Ýöne bu barada jekmejek maglumat teniz jemgyýetçiligi äşgär däl. Like I said, that would be one thing that Rouhani and Berdimuhamedov would surely have talked about, but we didn't get very much information on what their position was on that. Ýa-ni ýakynda türkmen serhetçileriniň Hazar deňdinde Iranly balykçylara od açandygy barada maglumatlar peýda boldy. Bu hadise iki ýurdun gatnaşyklaryna nähil täsir eder? I would say absolutely. You know, the first thing I would point out is the timing of this is very, very strange. Elbetde birinjilik bilen bu hadisanyň Ruhanynyň etjek saparynyň öň ýany bolmagy ören täsin, isleseňiz muňa täsin tötenlik diýin. İran tarapy atylanlary balykçy diýär, türkmen tarapy olary neşe gaçakçylar diýär. Ýöne bu ýerde ünti çekýän bir ýagdaý bar. Ýagny taraplaryň birek-birege ýüzlenende ulanan sözleri ünti çekýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi mundan ozar şeýle ýiti sözleri hiç kime garşy ulanmazdy. Köplenç olar şeýle hadiselere reaksiýa bildirmezdi. Bu sapar olar ýiti jogap berdiler. Bu waka Türkmen-Iran gatnaşyklarynyň ýagdaýy barada pikir berýär. So I think that's just another indication of how far apart the two sides really are.